C++, Java, Go dilleki mapler bu yani Python'daki dictionary, JavaScript'daki object, Lua'daki table, Ruby'daki hash, PHP'daki associative array. Map Go dille elementlerin tertipli görnüşde saklanýan toplumydyr. Elbetde bu täze del key value to ist açar bir bahadany barat. Hemme maglumatlary tiz we açam görnüşde saklap bolýar. Mysal üçin key'lerini açarlaryňyzy bir tipde value ýene bir tipde ýygnap olara göre reska search etmek, ütgödüp tiz bahalar tapmak üçin we öçürüp, döredip, geçirip şo hemme dictionary operasiýalary etmek üçin ulanylýar. Mapleri döretmek kyn däl. Onu döretmek üçin ýöne bir map ýazýas, tipini belleýäs. Key value tipini görkezýäs. Mysal üçin berde var book diýer. Book map string integer. Ştada key'däki string bolýar, integer'ın value bolýar. Aşagdaky görnüşde author diýer. After'ım ýani kıyalyk iterşonýarak map string ýöne berdi. Key bilen value string bolýar. İçine baglymat aljak bolsak, edilşonýarak görnüşde initializasiýa paka edilmediği üçin şu wagt göni initializasiýa etýär, map string diýip özümiz belleýäs. Mesalan, bura key value ikisem string görnüşde obязательно bolmaly. Berde aşagdan reader diýip dur. Reader berde mesalan variable görnüşde döretýän bolsaňyz, biz var döretjek bolsaňyz iki nokat deňdir ulansaňyz bolýar. Тоже вариант. Сразу резко map string diýip belleseňiz, oja mapydygyny düşünýän. Öňki temada slice bilen array'in uzunlygyny bilmek üçin len komandany ulandyk. Berde edil şowurdat. Biz mapyň len bilýäs. Prosta len months diýip bersek, bize üçlük diýip jogap getirýär. Ýanwar, fevral, mart. Ýa gaýdaşymýarlyk key bilen value hersine bir tip bellep bolýar. O diýmek key hukman string bolmak gerekler. Berde ähli deňeşdirip bolýan tipini berip bolýar. Mysal üçin berde integer berdik key'mide. Berde map string to int'im value varışda berdik. Получается, deňeşdirilýän tipleri biz key görnüşde goýup bilýäs. Atak objectler, array'ler dagy tiplerini nilem belki value görnüşde de berip bolýar. Oň içinde de görüşmedi ýarak string to int gitýär. Map string to int. Также başga bir structlar var. Biz struct interface'den gorkadan. To есть pustoy interface bolsa, bizde tipi belli däl bolsa, pustoy interface görnüşde tipini berip bolýar. Elementlere как обычно açarysy bilen ýetip bolýar. Bize ýankyýalyk dictionary'mizde belli bir ýylyň, belli bir izdательствосy bar bolsa, biz mysal üçin berde items 2020 diýýär. Açar görnüşde şo integer berip bize bermeli. Jogaby books on, periodical on 8 diýip jogabyny getirmeli, şoň valuesyny bermeli. Bahalaryny tapjak diýsek, bilen berde ýöne köwer açaryny berýäs. Saç ýanca izdательство bolan ýyllar bardy, hemde ýankyýaly bookslaryň sany bardy. Bilen aýtýas, belli bir ýylyň izdательствоsyny görkezýär diýsek, biz şunýarak ýankyýalyk map string to integer görkezdi. Int'in tipdaky mapany görkezdi. Soň bolsa goşjak, ütgeçek bolsa, ýankyýalyk key berýäs. 2018-nji ýylyň izdательствоsyny goşjak bolsak, şonu görkezip edilşonýarak bir tipdaky valuesyny bersek bolýar, bahasyny bersek bolýar. Şu tipi gawat gelse bolýar esasy zat. Gawat gelmese ýalňyşlyk çykýar. Ne berde jogabynda da görüşip bilýärik şu 2018 bilen uzun items mapymyzda girdi. Berde gyzykly moment, ýok elementi tapjak bolsak, bize Go dil ýalňyşlyk bermeýär ýa-ki panic error bermeýär. Bize şu tipdaky nol bahasyny berýär. Default bahasyny. Mysal üçin biz integer bersek 0 berýär, string bersek pustoy, şeýle şoňa görä ütgak gitýär. Berde mysal üçin seresek example'da book diýär. Map string to int. Int bahasam 0 default bahasy 0 bolýar. Jogabynda biz book bir diýip gözleçek bolsak 0 berýär. Ýöne käbir situasiýada biz bilmeli, ýankyýalyk barmy ýokdugyny anyklamaly bolýar. Şonu etmek üçin ikinji gaýtarýan значениýeti bar, bahasy bar. Okay. Biz diýsek, okay, şo book bir diýip gözlesek, bize okay false gelýär. To boolean value berýär. Bize false gelse, значит şol maglumat ýokdugyny biz anyklap, soňuja belki hereketler edip bolýar. Element pozmaly bolsa, ola maksatlar ýöne köwer delete funksiýa bar. Oň içinde map'any berýäňiz we key berýäňiz. Berde görüşler item berdi.
şoň ключ valuesyny berýär. Netijede bilinki 2022 valuesyny aýryp goýberdi. Soň gaýtjakladym iterasiýa. Biz bilýäs, iterasiýa edip for range edip bir käbir maglumatyny tapyp ýa-da käbir maglumatlary bir funksiýany ýerine ýetirmek üçin ulanyp bilýäs. For range ulanygynda dictionary şeýle bir döredilen tertipsizlik başda şolar belli bir tertipde bermeýär. Godel şeýle ýerite edilen şo developerler şoň tertipini raşýat etmeli üçin edilen. Получается siz for each etseňiz käbir elementler bir tertip görnüşde gorkadyp biler. Egerde siz tertipli ýygyderlik boýunça berjek bolsaňyz, sortirovka for each funksiýany ýerine ýetirjek bolsaňyz bir variant bar. Şo mapanyň key valuelerini ýygnap, aýrytyn slice'a şo slice'y sort paketi üstü bilen sortirovka edip, şoň üstü bilen for each geçirip key valuelerini berdirip iterasiýa edip bolar. Mysalyny görkezjek. Bizde bärde book bar, map string to int, görüşme diýerek bärde book 2, book 4, book 3. Ýa-ni bir 3 tertipsiz görnüşdedir. Biz gönderetýäs, şu keys diýip açarlaň slice'ny döretýäs, tipam string. Capacitansam döretýäs, görkezýäs. Indi aýtýäs for key in range book, toýst şu bookdaky keylary salyp goýberýäs append funksiýasy bilen. Ondan sort paketdaky stringslary sortirovka etýäs. Soň bolsa şu keys'i for hissat value'lar alýas diňi. Range keys. Indi şonu igizgide görkezmek üçin println book, bolçaçy book'un alýas. Slice'nyň length'ini capacitansını ýa-ni görkezýäs, 4lik çykýar. Toýst şol dogry sortirovka üstü bilen print edip bilýäs. Ene şular ýaly gysgaça maplarymyz, JavaScript'de objektlerimiz, Python'da dictionary, ören populярny tip, Pokman ulanylýar, hemme ýerde ulanylýar. Düşündükli bolanlar diýip umyt etýän. Beýleki IT videolar görmek üçin Erkin Uğur portalymyza goşulyň.